Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Amrada hoş geldiniz. Hoş gördük kemini. Salam, hormatly yurttaşlar. Owa kemini başlaýaryn. Hova Amrada yine sizin başınıza o bir hassaçılık geldi de o birinci deney geçti olsun diyele. Siz Owa. gurrun verirsiniz ya da yine hazır. Son onun dışında da ne kadar zatlar gurrun verdim. Son men buna hükmen suratda ekrana çıkarıp gurrun verelliydim de. Son Türkmenistan bilen deňeşdireli. Hemme tarapyn deňeşdirers bunu. Diňe ýa sağlık meselesi hassahanadan ibaret değil de onun arkasında bir giden o salgıdı var, yurdun resurslarının ulanışı var, içinde adalet var. Yine näme bir giden zatlar bilen bağdaşýada en sonunda sepleş emele gelýär bu zatlar. Son o suratlaryny iyi verdiniz. Indi şu suratlar hem görkezel ýyldaşlarymyza hem halmyrada siz gurrun verin, hatta başından o gurrun verseniz hem bolar. O kızıklı bolarmy kan ýani başından gurrun verseniz. Indi ýanky yurttaşlar şu Şwetsiýa saglyk saklaýyş ýa-da sistemasyna hili işleýär. Indi şonu öz masalamyň ykbalyny bolup duran ýa geçip duran ýagdaý size şu düşündirip bermekçi bolýan. Nähil yktybarly şular medisina hyzmaty var. Ina meselem şol çoğulugum aktymyň oguljagy şo 5 ýaşly çagy ejeti kellesiniň bir düwün tapýar, saçyn darap durkam ýa sypalap durkam. Şondan bärde bizde sistema şoňaly etraplarda ýa raýon merkezlerini poliklinikalar var. Şotak adam menem şotak ýetipden kimim? İlkinji simptom şotak ýetipmer adam. Keselçilik ýa bir zat gyzgyny bolsa ýa bir zat böwre agyrsa şotak bar ýa şotaýda poliklinikada wraçlar var. Şolar sana seyrediyor, analizini alıyor. Ondan sonra gerek bolsa vilayet merkezindeki keselhana uğra diyor. Vilayet takıla barlıya görüyor, ondan sonra taydı, yani şu çağdan, yani şu rak keselinin simptomun tapyalı kanını, ondan sonra şu taydı, şu günün özünü, 2 günün içinde bolup geçenlerdir, yani şu regional balnisa, yani üniversitet keselhanasını, şu marşı suratda görüp oturun, üniversitet keselhanası aydılıyor. Sebep, şu şehirde medisina üniversiteti var, keselhanası şu üniversitet bilen bilişliyor. Diýmek şo taýda işläp oturan ýanky medisina uğrundan alymlarym, studentlerim, ýanky lukmanlarym, pasientlerim hemmesi bir ýerde. Dörlü keseler olsun, dörlü analiz edip şo taýda ondan şol aralyk maslahatlaşyp beýleki institutlar bilen ýa-da beýleki döwletlerde nähil geçip durşular ýaly kesel. Şo derrew internetiň üstü bilen özara bular habarlaşyp, ondan şo hassa kesel adama ne biler, ne bejerip tapýarlar. Şu ýalym boldy meňe çoğulugum. Birinji sentýabrda ejesi şonu alyp gidýär ýeme etrap poliklinikasyna. Şo taýda ganyny ýaly görse biraz bulaşyk zat bar. Derrew şo güniň özünde hökümetiň, döwletiň öz maşyny bilen şo taýdan raýon merkezinden vilayet merkezine 200 kilometrden gowrak öz maşynlary bilen alyp gidýärler. O devlet asabyny. Şo taýda bar ikinji emanalýalar bir gece ejesi çagasy bilen şo taýda wella kakasy şusi ertesi güne bulan hemmejini ondan şo taýdan ýene-de beýlik regional ýanky keselhana şol şäherden ýene 300 kilometr ýeri hökümetiň döwletiň öz alyp gidýär. Ine barwam şu ýankyny görkezip oturlar şu suratlardaky keselhanada ýerleşdirilýär. Keselhana şol gözüňe getirmek üçin aýdaýyn, şol keselhana göwrümi boýunça tutýan meýdany boýunça 330 000 kvadrat metr. Bilema kilometre ursak 33 kilometr bolýar, 330 kilometr bolýar. Onu özüňiz çözersiz. Ýöne şol Wikipedia'da ýazylgysy şol keselhana tutýan meýdany 330 000 kvadrat metr. Jaýlary ol kompleks gidip ýatan ýanky ýemerlerden bir topar binalardan ibaret. Görmek oturur. Bir-birle satylyşypdy. Bir jaý däl. Ondan soň 5 etajdan başlap 10 etaja çelli bölümleri var.
hem dürlü kesel becerli, dürlü yaştak adamlardan başlap da garasını çelli, şo taýda becerli, şol sanly bäbi kana da var şoň üçin. O rak kesellerim şo taýda becerli. Benim men şoğluğum barıp şol rak kesel becerliýän bölüme yerleştirildi. O tak hem ejesi, hem kakasy, hem özünden kiçik 3 ýaşlça jigiti 4 bolup şo taýda yerleştirdiler. Ene şonu ýanky döwlet tarapyndan şo taýda gurulan jaýlar bar. Şoň içinde de şo kesel çağalarmy, ulularmy, kiçilermi, şo operasiýa garaşýarlar. Her sene şo taýda döwlet tarapyn mugut kwartira berilýär. Komnatda, otogda kwartira berilýär. İki tane komnatdan, üç komnatdan var, çağa sana bağlı. Ondan umumi kuhnalar var, naharhanası. Ondan ana görüp oturan, bular özlerinin dinjalyan yerler, özleri oturup çağalar otayda, çağalar bağıyalı, çağalar adlanýasy. Onu sen keselhanada diýme dilin barana, bizinki ýaly sürüp beren kesellerim ýok, otayda bir çağara bağına gelen ýaly bir şolar ýaly dörlü öwüşgünler, kraskada ýazylan suratlar, nämeler, çağalaryň oýna başlary sürmäge dörlü sortak maşynjyklaryň türlü zatlar gatykar. Ondan sonra şo taýda ýaşaýarlar, garaşýarlar rezultatyny. Ilk başdan analizler şo taýda tawşyrylýar. Onu 2 hepdeden soň analizden soň 3-nji hepdede ondan kimyoterapi berip başladylar. Şol çoğulugma. 2 hepdeler we taýýarlaýarlar. Hem analizler soň 1 hepde şol kimyoterapi edýärler. Ondan ýene de 2 hepde dinç berýärler, organizmy dinç diýip bolgun uýmaly zatlaryň dermanlaryny berip durur. Ýöne soň şol kimyoterapi agyr geçmez ýaly şol 2 hepde arasyna salýarlar. Indi şu mal çoğulum geçen hepde 2-nji terapiýany aldy, kimyoterapiýa. Bir şol gyzgyny galýa 40-da duýdy mesel, galan zatda özüni alyp barşy ýa duýuşy. Elbetde çağı keselim olsa ılgap yok yani bir ünlü veren hatta uladan derler. O elbette daş keşminin seresin yüz gözüm çiğiş neyme ol yönü saçı yok. Yani bu zatlar geçer. Doktorluğuna aitmişine göre şu kesel bilen ömede Şveçya'da bir yılla cemi 15 adam keselliği. O daşının yokoş volt gelen Irak forması eken gana. O genetik derken eneden at tohumdan tohuma geçen keseller pre-Britanya daşından gelip daşky şertler sebäp bildirildi. Yoksa men atasın hemme taraplar bular genetikasyny bu gana bağlap aýdýarlar da otay. Indi şo kesel bilen jemi 15 adam bir ýylda Şweçya'da keselliği. Şol 15 adamyň 80 göterimi şol keselden dolu saplanýar. Ondan 20 göterimem şo keseller ali dünýä bilen hoşlaşmaly bolýar. Ýöne raşdan beren prognoz erbetler wagtyna barypdyr. Wagtymyz şotak ýenem diýdi 2 hepde giýjak alan bolsaňyz onda çağı ýok bolardy diýip aýtdylar. Şol diýjek bolýan zadym ýurtdaşlar şu çağalaryňyza, ulularyňyza bir ýerim böwrüm agyrýar diýse, bir ýerine dügün ýa kellesine men namyny görse, göni keselhana barın garaşyp oturmaň. Şol bejerisiz derejä ýetýänçe, 3-nji, 4-nji stadiýa barýança. Şo 1-nji, 2-nji stadiýada şo keseliň öňü tapylsa, onu öňüne alyp bolýar. 3-de kyn, 4-de bolanok diýip aýtdylar da. Şoň üçin ene size bir men maşgalamdan size bir diýerim mysal. Şonu aýdaýyn. Ene ýene de näme aýtmaly? Şu mesela goşmaly zatlar bar da ene çağı keselledi. Ene atasy ikisem işläp ber. Ene olaň ikisinem işden hökümet boşatdy. Kız boş gidip ene çağan ýany şu kwartirada ýaşamaly. Da şu çağı çağalyp öýe gelýänçe. Ene şular herti 100% aýlyk alýan bolsa, ene şolary 80% aýlyk tölýär. 20%-dan alyp galýar, 80-sini hersini eline berýär. Näçe aý ýatmaly bolsa. Indi aý möhledinem aýtdylar, 4 aýdan 8 aý geçerli bejeri möhledi bolup bilerdi. Şu mal 2 aý geçdi. Eger hemme zat gowgulaly gulluk bolsa, onda diýmek täze ýyl akşamyny aktymyz, çoğulugymyz gelmek mümkinçiligi bar. Nesip bolsa diýeler. Bolmasa da soň aprele çelli ýatmaly bar. Ýani şo kesel bir ýylyň dowamyna gaýtalanmasa soň umyt bar diýär aňryk geçmäge. Ikinji emma 5 ýyllap gaýtalanmasa onu şo çağı ýa keselli sagallygy hasap.
Sonra berýän prognozy şu. En atasynyň 80 göterim aýlygy gelip dur. Şu ýaşalýan kwartirada, şoň içinde haladynliklerine, maradynliklerine ýönmen açyk görköz etmändirdi. Şoň içi hyryndyqyn depeli, türlü sortdaky bu dondurma diýse biz marojny. Onu muht getirip berýär, şo marojny öndürýän fabrik. Ya ýa-ni kemput çykarýan fabrik. Ýenem birimi. Şular şol keselhanadaky adamlary bolsun diýip öz emesinden şol hayır sahavat üçin getirip berýär. Absolutno. Bu teşkilatlar şol özlerini çykarýan firmasy getirip berýär. Nahar üşürýän firmalar enesine atasyny mugut çağan özüne mugut ikinji bir aýdan bolsa oňa ýarym bakasyny. Zaý mugut ýaşaýsy elektrik togy mugut kırmaşylar ýuwjak para şoklar ay näme gerek bolsa şo hemme şu taýda ýa-ni çalşylýan bir neşikmi pasterini belli hemmesi şol döwletiň hasabyna. Hem aýlyk näme alyp dur. O aýlyklarym gelip dur. Indi näme çağa meselesi. Strahowka meselesi var da strahowany. Indi şu çağın strahowkasy bar. Bärde Şweýçarda hem adam strahowkasy adam ýok. Ular kiçäde indi şu çağı keselledi. Şo keselläni üçin şoňa strahowany kampaniýasy indi şu dollary öwürsek $26,000 bir gezeklik kömek berdi. $26,000. $26,000 ýaşabat emesinden koronasynyň $260,000 kron. Bir gezeklik şoňa ine şu çağa keselläni üçin nip berdi. Ýöne şondan daşgaryna her ay şu çağa hem çağa pul gidip dur, hem üstesine ýene de goşmaça bir zatlar berýär. Olam alypdy. Onuň keçijigisi onuň çağa pul bar, onuň gelip dur. Diýmek, şu masaly hiç bir tarapdan ejir çekener. Derman satyn almak bilen hiç bir aladasy ýok. Nähil derman gerek bolsa, isle bakasy $100 bolsun, isle bakasy $1,000 bolsun şo dermany, $10,000 bolsun, şoňa geregi şo dermany goýup durlar ýa berip durlar. Onuň döwletiň hasaby. Ene atadan ýeke köpük çykdyjy ýok bu meselelerde. Şol keselhanada ýene de hyzmatyň biri onuň aýdyk geçmeli. Şo taýda 280 adamlyk eme bar, orun var keselhanada. 280 adam bir wagtyny bejergen. Rak boýunça mı? Dürlü urdan. Ýöne beýdi şu 280 adam şu taýda keselhanada ýatypdyr. O daşynaky ýa-ni men aktymda ýaşap oturan kwartiralar var. Hasap edilen ha. 280 koyka bejeralyan yer. Şu taýda ýatyryp kol edelim, operasiýa edelim, näme çağa dogruýan şolar hasap aliny. Emma bular ýaşlan görkezýän suratyňdakylar oksany giýrene. Olar aýratyn. Bir umumy ýaşaýsa ýa-ni olur ýöne etaj her etajda bir ýanky kesele degişli çağalarmy, ulularmy, aýallarmy, maýyplarmy, garrylarmy, ýaşlarmy awariýa düşüp gelir. Garaken Düşündüm. Ertenin öz yemesi var, bölümü var, adaliyemesi var. Öýjük aryn öýýär. Bu taýda işleyen adamın sany şol demede üniversitet yemes keselhanasy diýip atlandyrýar. Şu ýani üniversitet bile bolarsa ikisi üniversitet keselhanasy diýip atlandyrýar. Şol keselhanada şu mahal işleyen adamın sany 5700 adam. Pikir edip gör. 280 orluğa keselhana koyka var, koyka mesle. Şoňa dolup duranda 280 adam dolup duranda şoňa hyzmat edýän 5700 sany egini halatladı. Studentden başlap ta professoruna çellik. Ine döwlet adam üçin diýilýän şygary alyp getirip Şweýçarýa keselhanasynyň maňlaýyna ýelmäýmel kemine. Ine men diýjek bolýan zadım şol görýän zadım günnelik duýup duran zadım. Wraçlarym sen gel ine men barýar hiç il gep görürüm ýok sen içine salýaly bar aýlyn gör. Sen gel kim sen näme üçin bolana aýyň süper näme bizimki görün adam ýok o taýda. Güler ýüz bilen personal seni garşylaýar ondan sonra kimin ýanyna geldik gelen morsan daşyny gurşap alýar
studentler var, wraçlar var, professorlar var. Öyle daşında kebelik çağılan, hani men çağırır bölümüne bolumsan aýdýan. Beýleki bölümlerim şoň ýaly. Şeýle mähsur adamlar. Ondan soň o behisden bir burçy. Men şeýle duýgu bilen çykyp gaýdýan. Her sapar baranda şota. Ana stolun üstünde görünýän bolsa şo çağalary çyzmagy näme ana diwaryň ýüzüne surat çekýärler özler näme diýär soň gelip braşlar muňa baha berýär. Bular gorlaýar bile çekýärler suraty ya bile çağala bilen braşlar şo taýda tigir sürüp öler. Şo çağan emesini şahtyny açmak üçin. Bu kolada da çağı gülüp kabul eder. Ana so mugut duran zatlar so veterine dakılı. So çağalara mugut berilýär. So keselhana. Günde doldurup gidiyorlar. Ha? Öler gelip doldurup gidiyor. Çayım var, so taýda kofe de var. Näçe görnüşi, süýt mi, gatyk mı? Adyny agdan bar so taýda. Mugut. Sen diňe şol çağan ýanyna bol, çağı ýekeseremesin, enatasynyň ýoklugyny bildirmesin. Beýleki çağalarym bar, bardym gördüm o taýda. Men çoğuluň bolýan adylaryň sen 10-10 kısancak çağı bar eken şu kesel bilen. Ýöne mene şo gan rak keselin gan görnüşi däl, beýlek kesel görnüşlerim bardy. O. Ene şo taýda 10-10 kısan çağany gördüm öz gözüme ýylşany. Ene şolar ýaly eger gysga saýtmaly bolsa başga näme soraglygym bar bolsa Aýtma. Sorawam kan aýtjak zadym gatykanda indi men bu taýdan gatyk ýetgeşip bir neme netijeler çykardym. Indi men ýene de bir aýdyk geçen guturma başlamak. Ene şu regional keselhana. Regional diýdi bir berdine welaýet keselhanamyzdan barda. Etrapdakyna aýdyp berdim poliklinik görnüşini. Indi şol welaýet keselhanalarymyzdan bar. Bu bolsa regional bir top welaýetin 2 ýa 3 4 welaýetin bir keselhanasy bolup bilýär. Şular ýaly regional keselhana 7'si var Şweçede. 7 tane regional. Beýlekilerde näçe adam işleýär? Ben onçasyny aýdyp biljekler. Biziň şol Umeå regiony, ýani Norrbotton, Västerbotton ýani şol ikisine degişli regional keselhana da Wikipedia'da dur. Şu ýazgylar, şu sallar. Ene şonu aýdyň kemen. Näýdi bersin? O hal Murad men sizin başta aýdanlarymyzy bir gysga gaýtalap nemetjek de şoň üstüne gurjak bol, ýani aýtjak gurulmy. Indi o rak hastalığı hiç kimen bolmasın ýani bolýar ýene bu neme de statistik burýarda ýani. Bolsa da Şweçýada bolsun diýeli. Ada şeýle umyt bilen gurrun veren zatlaryňyzy dinläp o şeýle näme geldimde. Indi enatasynyň aýlygy gidip dur. Onuň daşynda ine çağa şol ýagdaýa düşen üçin ýa-da hassa şo ýagdaýa düşen üçin $26.000 üstüne berýär. Ondan soň şo hassalygy bejerilip soňuna gelýänçe maşgala hem mejesi bilelikde edil öz öýünde belki de öz öýünden gowy şertde ýaşaýa hem olara arasaçlyk ýene beýleki hyzmatlar edýän adamlar. Ondan soň ýene näme diýdik? Hemmesinin sağlığı, keyfi yerinde ve bilmem yani bir zatlarım öğrenýändir çağalar şu döwürlerde doğru değil mi? Olan dowam edip dur. Hemme zat var özden bir hassahanyň içinde. Hiç kimin hazır şu Türkmenlere bunu gurrun versek bizim halkımıza hassahanada bu zatların näme işi var diýer. Dine hassalar olmaly değil mi? Yani şolar üçin hem hyzmat etmesi üçin 5700 adam mı? 5400 mi? 6000'e ýakyn. 6000'e ýakyn. 6000'e ýakyn adam hyzmat berýär. Bu zat da o näme gerek diýip o pikir edip bilerse özüne gymmatly görmeýän ildeşlerimiz bunu eşitip yalandır diýen biler. Murad şonuň üçin de suratlaryny hemme zatyny görkezeldik de men şondan haýyş etdim. Yoksa geçenin biraz rak gurrun ettik bunun ekranda. Indi pikir edin bir hassa olan adamın maşgalasy bir-birinden uzak kalmasın diýip maşgalany şo taýa getiripdirler. Demek şo taýdan başlajak. Indi bizde 10 ýyl 12 ýyldan beri maşgalasyny taşlap çağalaryny, aýalyny ýa-da er aýal bolup çağalaryny taşlap
daşarı yurtlarda talavançılık etýärler de näme gazanıp bilseler nirede. Bu taýda hassahanada, yani hassa olan adamdan ayırmacak bolup bir araya getiripdirler. Yani gaty agyr bir zatla teňeşdiren wagtymyz. Indi bundan ýene bir näme edeli. Şweýsiýanyň tebii resurslary barmy? Tebii gymmatlyklary bardyr ýöne, ine agaçdyr, o suwdur, balykdyr, o zatlar bardyr ýöne. O ýurtda ne adam şekilli ekine mekilýän däldir. O neme bizdäki şertleri ýok diýjek bolýanda. Bularyň nevdäm ýok, gazam ýok. Ýa-da beýleki ýeriň aşagyndan çykýan uranium diýdiýen näme diýip bir giden nemeler bar, elementler bar da bizde. Mendeleyev'in tablisesi diýip aýdýanys aka. Şo zatlar bar da. Ne hemme zat bar. Ýöne halk maşgalasyny taşlap taşyna çykdyr. Indi hassahana ýetemez ok. Tek hamra da. Hassahana ýetemez ok. Hassahana ýetmänkä şu zatlar orta çykýar da. Indi hassa olanlar var. Ýurdun içinden çykyp bilmän. Hassa ýurdun içinde bejerip biljek ýeri ýok. Indi şolar hem çykarman näçe adam habarlara çykdy. Ýadynıza düşýän bolsa esasen pandemiýa döwründe. Çykyp bilen ok diýip soň habarlara çykarandan soň o göýberýärler. Soň bu adamlaryň bejerigi etmesi üçin pul berýär. Ýurdun içinde gazanýan pullary belli. $50-60. Bir adam işlese $50-60 ne malya. Hiç ýyla o kömegem berilen ok. Bar pulnam bankyň nemesinde ol özleriniň berilen kurs hasaby bardy. Şo boýunça da geçirip beren oklarda. Hiç adam edilen ok ne geçen edil şu hassalykdan halmyra da hawara Telegram habarymyza goýduk da bundan 4 aýym bolmaly. Ýaşy ýalňyşmasam 8 miti 6 miti şeýle bir ýaş aralygynda oglanjyk bolan çokan raky bolupdyr. Soň ejesi ne söhbet gürleşdi, söhbet gaty demetdi o taýda. Näme diýelim oňa bir söz ýok da. Gynandy da şey diýip aýdaýyn. Ejesiniň bolşuna gynandy aslında o taýda. Indi pullary ýeten ok, nemede dowam eden ok. Özleri hem hassahanada oglunyň bir videosunu düşürüp paýlaşypdyr. Oglanjam ağlaýar. Rak gaterbet tutuş bedeniň ağrıýar. Ağramaýan ýeriň ýok da. Şo ýagdaýa gelipdir, pul ýok, pul kömek sorap özçe bir ýerlere video goýupdyr, ýöne guramaçylyk pul däl de. Gelýän pul näde boljak, kim berjek olaryň bank hasaby ýok, ýene näme. Soň söhbet şoňa jaň etdi şolay ýaly. O men diýdi, biricek oğlum bar diýdi, bu ölse menem ölýän diýdi. Aýdan sözü. Bolýa o biz kömek edýäs diýip demetdi. Soň bir kwatdan soň jaň edip ýok biz kömek aldyk, o siz haýsy näme diýip soraýar başda. Haýsy gurama diýip soraýar, soň o bize guramamyzy gizläp beremiz ok, aýdyp berse hemme. Iň güýçli guramalaryň biri näme üçin o gizlälimiz. Soň şey diýenden soň ýok biz kömegimizi aldyk, o döwlet hem bize kömek etdi diýip ýalan aýdýar da, ýa-ni 2 sagatyň içinde kömek etmeýär hamra da hiç kim. Onda da Türkmenistan. Soň şol oglanjyk ölüpdir ýa-ni. Oglanjyk ölüpdir, o pullary ýeten ok, hassahanada daşarýar. Pul gelmese bejeren ok da. Gaty gynançly, pul gelen ok, bejeren oklar. Ene şolay ýaly öldüm ine. Şol bolsa men ölýän ýok, ölen ok. Hemme zat ýalan demesinde gidýär da. Gynançly bir ýagdaý. Aýtjak bolýan bu taýda ol ejäni, bejäni günakarlamak üçin gurrun beremok, ýöne ýagdaý şol. Biz adam şekilli ýaşamyz ok, ine gazymyz hemme zatymyzdan bar da. Şweýsiýanyň hiç zaty ýok. Özem soğuk. Bolsa 3 ay o kızgın ýyly howasy bardyr. Onuň daşynda da o soğuk, tokoy, o resursam ýok, hiç adam ýok. Ýöne bir hassa boldum diýip sana pul berýärler. Nemäniň daşynda.
becergi, öýmöý çykdaçylaryň daşynda sana şo hassa bolan üçin, ýa-ni göwün açmak üçin diýelde, hamyrada düşüner ýaly illeşlerimiz. Şu göwün açylsyn diýip artykmaç pul berýär. Nemeleriň daşynda. Ne şu ýagdaýa geldik. Hamyrada eger bir arasyna goşjak zadyňyz bolsa, nemedim soň men hassahana tarapyna geçerlijek bolýan-da Türkmenistan. Doğru aýtdyň Kermine, şol biziň halkymyz öz saglygyny özü seredesi gelen atdy. Ýaşan talap et bilen döwletden, hökümetden, ýa saklaýyş gurumlardan, edaralardan, ýa-da lokmanlardan. Olar şu hyzmatlar üçin şu edara, şu gurumy, şu adamlar işläp berdi. Biziň şol ýurtdaşlarymyza hyzmat etmek üçin. Degerli hyzmat, özü mugut hyzmat bolmaly. Biz kapitalistik döwletde ýaşanda, Türkmenistanyň özüne ulanydan kapitalistik döwlet. Ýok. Demek sosial kömek bolaýmy. Hanşol kömek? Ýok. Indi sen ýa bir mysal getirdiň de şu enäni. Indi o çağı, görgül çağda ýok bolup indi şu taýda kim günäkär? O şol hökümet bir tarapdan günäkär, ýöne şu çağın ölümüne sebäp bolan ikinji adam enäň öýdi. Öz çağasynyň jellady bolup çykyş etdi mençi. Näme üçin eli uzatyp kömek beriljek bolup durka şonu kabul eden. Gorkuýarlar, ürküýärler alma biz kömek ederse ýa başga bir zatlar bahana tapýarlar. İki sagadyň için ol ene kömek ederlik. Haýyr, tiz kömek bar Türkmenistanda. Ondan agyr keselli çağa gatyly kömekler, serişdeler gerek boljak. Onu biz görüp otyrys. Gurulýan dermanlara çogulmy. $40,000 isläpdirler. Ne şon üçin biz o zaman bir kerde adamlara kömek eden yerimiz bar, sagalyk gideni bar, soň sagalyp gaçyp gidenler bar, özüni ol orsiýetde özüni etajdan taşlanyp daýaga galdyrdyk. Gurum-jurum ýitirim bolup gitdi, 3 ýyl habar hatyr ýok. Bolýar, zan sag bolsa, nirde bolsa da, biz onuň bize sag bolsa aýsynyp eden kömegimizden ýöne diýjek bolýan zadym. Biz şular ýaly ýerde duýgu doşlugymyzy edip otyr. Indi Şweýçarda näil kömek edilýär. Şu meselede halkyň özü. Indi şu mahal aktygym äri bilen, çağalar bilen şol taýdy. Indi obada öýü bardy, hojalygy bar. Kapysyna 2-3 tane kişi bardy. Onun 10-20 tane toğu vardı. Goýunlaryna hemme men halalladym, o taýdan goýun ýok. Indi şol it bar, pişik bar, towuk bar. Şolary, goňşulary, tanışlary hemmece alyp gitdi, hersi öz öýüne. Gelýän çaňy beser edersin. Arkaý şo taýda çağa bilen bolun diýip. Onuň ýene biri bar obamyzy, şol traktor sürüp beren, şol ýollary esewan edýär. Şol aýtyp gelýän çaňy siziň jaýyňyzyň töwereginiň garny men her gün gereken bolsa artan, alat etmäň diýip, o kömek edip otyr. Soňra obada şolar ýaly bir ýeme geçirdiler. Nähilýän bir bayramçylyk günü diýen ýaly çağalaryň günü diýip bayramçylyk etdiler. Şo taýda da plakat asyp goýdular. Ýa-ni şol rak bilen kesellen çağalaryň fonduna kömek diýip. Indi görnüp durda bir çeti men çogluguma da degişirler. Indi şo biziň obamyzyň ýa töwerekdäki adamlar gör bak näçe $1000 şo tak olar fonda geçirdiler. Men bilemem. Ýöne gelen adam şo fondyň kagyzyny alyp gidenini men görüp durna, menem şo taýda da. Ine şular ýaly duýgudaşlyk bar, arkalaşyk bar, şu taýda rehimdarlyk bar, biri. Ine şular Şweýetler millet. Biz milletlik derejä baryp ýetendik, men şoňa gynanýar. Ine kömek etjek bolsaň, ine aksyýt emdiren ejeti öz çağasynyň ölümine sebäp bolýar. Muňa näme diýjek? Biz nä derejelere ýetirilipdir? Haýwanam öz çağasyny şeýdip taşlanar. Ine men şu zatlar goşaýnyň görüp duran zatlar. Ondan ol yalan sözläpdir, ol eje men çağam ölse men ýaşaman. Gördük o zaman bir kısan şu baş atarsın. Nene niýat, sen ölsen men nädip bu dünýede ýaşaýyn, bir minudum ýaşajak gelip beren. Hana bar Cemal Sapar bar, ondan ol Gözel Şaguly bar. Özel bağlaýardylar. Indi başga birini aýdyp berler. Indi oňa diýerler, indi sen ölsen biz hem ölürsin. Näme bolar gakkarga däl, bularyň bir güni ölmeli bar, öňünden ýa soňundan. Ýöne lewdiniň ýoklugyny aýtjak bolýan bu adamlar.
O Niýazyň adyny tutýanam ýok, ony ýurdun içinde. Şoň üstü bilen, şoň ady bilen, şoň eli bilen häkimede gelenler bar. Indi hana hemmesi unutdular. O Tohnamadan unutdular. beýik adamy unutdular diýäňizde. O Peygamber derejesine ýeterilen adamy unutdular. Ana Göktepeň mescidinde şoň ady ýazyldy. Doğru. Ana. O. Yani şonaýdy. Dowam ediyor kemin. Indi Halmura da indi meniň bir soramak ýa-ni ýadymdan çykdy soraýyn. Bu diňe rak kesel bilen baglanyşykly ýagdaýda şeýlem ýa-da beýleki hassahanalarym şeýlem. Hemme ýagdaýda şeýle. Şu mahal ýeme nimeni özüm kynaydyp beren. Şu aftabar ýa düşemde şu ýanky boýnumdaky oňurgalyň süýşüpdirmi, döwlüpdirmi garaz bir topardagy bar da kemçilik. Şonu bejerdiýän döwrümde meňem aýlygym 100%'ti. Bejerlemden soňra maňa işlemek bolanak diýdiler. Şu kämagy şu kekesleýänim, peltekleýänim şu awariýaň netijesinde. O zaman sägin men urlayan adam. Ondan şondan soň aýtdylar, ýok, sen işe bolanak, sen pensiýa ýaşyna ýetýänsen biz sana terden götürme aýlygyny töleýärsidir. Näçe ýyl nemetdiler şondan soň? Şu 2002-nji ýylda bolan waka. Aftawarya. Indi ondan bäri tämen 65 ýaşymda olurýança mundan 2 ýyl aňryk aýyrsan, indi 2021-nji ýyla çelli. Indi 20 ýyl mı? 19 ýyllap men 80 götürüm aýlygymy alyp geldim. Ýoksa öýdemi? İşlemi. Sol awariýa düşerligim üçin. Burada gyzykly zatlar görüň berýäňiz. Biziň aklymyza alan biz türkmenler düşünýärmiz ýok bu zatlary. Özüm şol, ine men. Şol işleýän ýerimde alýan aýlygymyň 80%-ni maňa ta şu pensiýa ýaşym dolýança tölediler. Pensiýa ýaşym doldy boli, ony azaltdylar biraz. Sebäp ol işlemekden men pensiýa çykdym. Ýöne kenden ara tapawr $200-300 ýöne şonu kemertdiler. Ýöne men 19 ýyllap işlemen öýümde ýatyp aýlygymyň 80%-ni maňa ine döwlet ýa hökümet edarasy işden kärhanam töledi. Bizde şoňa jogap karşylyk barmy? Ýok, men şoň üçin janym ýan aýdýarym şumal Türkiýede işläp bererler. Size garraňyzda size bir köpük pensiýa törejek döwlet hökümet edara ýol başlasy ýok. Siz bir diňe güýjüňiz barka, ruhatyňyz satýaka edip beren işini. Hani yıkılıp yatarlar hiç kim işe tölener. Şoňa janym ýany. Erti köçede galjak şulardan. İýdin naklar seredeýin ýene de boljak garke. Men aňyrda aklan kazanjam ýok, işem ýok, ruhwatym ýok. Hiç de yararlyk adamlar däl. Ýurdun içindekiler. Almyrada bu gurrun agyr gurrunlar diýip almaly kene aslında. Ay alyber agyr bolsun ýeňil. Men ine şu elmeden bir zat bar, bir şu dünýede iň erbet zat beýleki milletden gowdurmuşyny görmek. Eger Şwed bolup ştaýda dogran bolsam men belki bilmezdim Türkmenistan beýle derdiniň barlygyny. Emma görüp duň bolup şulaň iýýän, içýän, alýan bejergisen beýleki alýan bolup özi oturan zadyň bokurdaňa terek bolýar emin. Näme üçin men halkymda şu zatlar ýokdy. O baýlygy onesty 100 köpä. Şumal Şwedlere aýt 50 trilýonlyk baýlyk bar Türkmenistan halkymyzyň gedaýalykyny ondan göçüp ýaşap berdi. Asylyny hiç kim. Bunun akşular ýazdadyň barlygyny men Türkmenistanyň bolýan zatlary Şwed emesine jemgyýetine 30 ýyl golay aýdyp gelýän. Ýok, kabul ederlik ýagdaýda. Gata agyr ýagdaý Halmyrada şonuň üçin bu gepleşigimiz agyr gurrunlar diýip ýetgede men beýle gurrunlar gitjegini nemetmedim de öňünden. Gör bak näçe şagyly. Eter döwründe Türkmenistan çağı ölümü boýunça birinji ýerde dur. Şu günem şeýle. Şu günem dünýäde ýa birinji bolmasa da iň nemelerde gelýär. Statistikalar bir 2-3 ýyl mundan bir göz gezdirdim de şu wagt sany ýadymda ýok. Ýöne Türkmenistan iň ýokary ýerlerde. Şeýlem ýalňyşmasam aýdaýyn ýalňyş bolsa soň ýyldaşlar seret görer özler. Muň çağda 35-i doglan wagt ölýän eken. Doğulan wagty bäwekine, ýa doğuldy, doğular doğulmaz, ölýän eken. Bu ösen ýurtlarda Halmyrada 3, iň köp gitse 5, da bizde 35 bu.
Ýedes de Awa. köp. Şonuň ýaly nemede. Agyr ýagdaýda. Ol sapara ýa-da halmyrada ol ondan soň ölýänlerim bara. Yetişip kemaly gelýän çağda Batykana aynan. Ýa-da Türkmenistanda hassa bolsaň köp ýagdaýda ölýän, ölmenemem ýokary. Indi bizim häzir elimizde şu wagt neme var? Belki o wagtda çelle o habarlarymyza çıkarmy çıkmazmy? Amrada agyr gürrümler bolsa 3-nji gün çykjakdy o neme ekranlara. Çarjyň müti ýalňyşmasam çarjyň diýalogy neme çağalar hassahanasy diýerler çağalar bilen gyzyklanýan. Şu taýdan o suratlar geldi-de Almyrada aýna şu taýyny görýän, birem o taýyny görýän de deňeşdirýän. Hiç ýakyndan nemesinden baranok. Daşlaram en bitmändir. O kuruluşy edipdirler. Uruluşam ýarym taşlap gidipdirler hassahana şeýle içine girer ýaldylar. O adamlary görseň uruş şu taýda da ýanky derman beren ok, mugut bermeli dermanlar bar eken de şonu beren ok diýip o gyklyk edýän ekenler sesleri gelýär. Gördüm de. Şo zatlar häzir ýadyma düşdi. Gaty gynandyrjy zatlar. Aklalar ýaldy Türkmenistanda bolýan zatlary. Yani bunun gurrun ne diyen adam yoktu. Şu bize çelli gurrun ne diyen adamlar yoktu. Ya bunun yine adını aydıp geçelim. Bunun ne azatlığı gurrun ediyor. Bu meselenin düğünü gurrun eden oklar. Ya yolda o bir sani polisiye o para aldı o bu böyle o haberler beriler yani. Sen azatlık radyosu yankı demede hala bir sani surat koyup o yine PK'ya gurrun vermelilerdir ha. O tayda bir giden pul alıp dururlar. Yağdaylar şeyler. Bu işin demesinde. Zaten Hı hı. şu tuka yanım bir daha daýdyn kemi bağışlasın ölýänmi. Bilemem 95-nji ýyl mıydy? Ya 96-njy ýylda bolsa gerek. 1996-njy ýyl. Şol ýeme Türkmenistan agly birlik halk hereketiniň ýol başçysy bardy. Nurberdi Nurmamedov. Bilemem Surbam şumaly ýokmy. Şol maňy jaň etip ýüz tutdy. O döwür gürleşip bolýar da niýatyň döwrüne irki döwrüne. Almurat diýdi mümkin bolsa diýdi şu mahalleydi bize diýdi. Bizde şu mal mewjur ýa tuberkuloz keseli. Türmeden diýdi her gün onun ölmäsden adamlar ölüp çykýar diýdi. Daşak kiňem ýagdaý gaty gözgüýni mümkin bolsa şu tuberkulozyň ýemezin waksinasyny uğra daýsalar bize bejergesin dermanlar. Şoňa kömek etsen diýdi. Bolýar diýdi. Çykdym çykmaly ýerine. Bäde Şowet goramalynyň üstü bilen. Bular biz taýýar uğradan kabul etseler diýdi. Ene niýasyň hökümetem şo döwür saglyk saklaýyş ministri ýok bize gerekkä biz özümizde ýeterlik derman bar. Hassalar bejerme bizne näme bir tarap garaşdy döwlet sizin kömegiňiz gerekkä onda da şol harmara söýünýär dönüklen geçecek bolýan kömek bize gerekkä. Ne ýedilýär ne jenaýat şol. Eger şo taýda şo döwür şo waksinar uğradylanmady gör näçe müňlerçe adam janyny halat edip boljak tuberkulozdan. Gitdi hemmesi ana o dünýede. Şu ýoksa şu taýdan ýygnadygan şo waksinalar. Yani hemme ýere kömek edip otyr. Bar pasol 2004-nji ýyldan başlap 16-njy ýyla çel Orsiýadyň 3 tane çağar ýetimler öýüne şu taýdan kömek edip oturanyň biri men. Men näme öz watanyma uğrady bilmem. Orsiýada uğradyp bilen, emma öz watanymda ýa adamlara men kömek edip bilen. Alana näme üçin şeýle bolýar? Özlere etmeden geçen etjek bolýanyň el nur ýaly bolar. Ine şeýitdirip ýüzlerçe, müňlerçe biznesmenler elini külewrem etdiler Türkmenistany. Şol girdejesinden halka kömek edýän adamlar, girdejesinden sadaka berip ýetim ýetiriniň garnyny doýurýan adamlar, egin eşikledýän adamlar. Kenne şol ýaly men bilýän şol, bilemseň aýdýan kemine. Ýogyny ýanlys şolun hemmesini niýaz. Galynjasyna men atalawul haramzadalar ýok etdim. Kellesini aldyran adam. Yurt o bizim elimizde däl. Yurt bizim elimizde däl şonuň üçin şeýle bolýar. Indi Almyrada näme geçeli Türkmenistanyň hassahanalarına geçeli ýa-da
çağlar hastahanasından maglumatlar geldi diýdim de o habara işlenmek üçin e, berildi ol ýa belki biz deme çıkışımız ekrana çıkýança o habara da çıkmagy mümkin. Indi näme üçin o Türkmenistanda hastahanalar ýok? Şonça resurslaryna garamazdan ýöne Şweýçarda bar diýip soramaly biz. Bunun jogaby bir jogap däl, illeşler. Şweýçarya üçin belki bir jogap bilen ýa-da nemet bolar, tamamlap bolar bu nämäni. Öňe Türkmenistanyň da näme üçin ýoklugynyň o jogaby bermek üçin bir näçe zat aýtmaly. Birinciden şu resurslaryň bizim ýurdumyzda bolmasy. Ne sapara aýdýar, resurslar bolmadyk bolsa belki biz beýnimizi ulanyp öserdük diýär. Şu resurslar bar. Şu resurslarym orsun näme gyzyklanmasynda. Ors isleýär. Ors arkaýyn resurs almak üçin türkmen halky sowatsyz düşünmeýän, gorkak, beperwa, betbagat bolmaly da. Şu resurslar almak üçin bir halky şeýitmeli bolýar. Şonda alyp bilýär-de bolmasa hany orslar gitsin Norwegiýadan alsın, Norwegiýada da bar resurslary. Alsın Norwegiýadan alyp bilýärlermi? Alyp bilmeýärler. Ýöne Türkmenistany 150 ýyldan bäri nemet gelýär-de. Galmady. Şu wagt ýykylyp ýok bolup barýar bir millet. Ine birinji sebäbi şol. Ikinji sebäbi Türkmenistanda salgyt sistemasynyň ýoklugy. Salgyt ölemegiň nemesine gelir. Şweýçarda şu zatlaryň hiç haýsam resursy ýok. Onusy ýok, bunusu ýok ýöne hastahanasy bar. Muhut bejerýär, tutuş maşgalany bakýar şo taýda neme hassa sagalýança üstüne de $26,000 pul berýän ekenler. Hem aile hem berip dur. Bu zatlar resursun ýene nämäni ýok ýerinde nerden gelýär? Bunu ýokardan Allah iyi berýär. Ya başga bir zat barmy diýip o soramaly taýda. Şweýçarýanyň güýji o kanunlarynda we düzgünlerindedir. Kanunlarynyň we düzgünleriniň içinde iň güýçlüsi hem salgyt sistemasydyr. Dogry dälmi halklarda? Hemme zadyň salgydy bolmalysy ýaly edip alınýandyr. Ya. Indi näçe salgyt töleýärler? 56% diýdi. Sapara şey diýip aýtdy. Men düze diýmem. Mesela pes derejedäki aýlyk diýip aýdyllar. Mesela şu $2,500 çelli salgytdan öňürde aýlygy bolan adamlar olar 32% ýa 30 töleýärler. Eger şol $4,500 ýokary alýan adamdan eýem olar 45 göterim. Onun ýokaryanlar 60-70 göterme çelli töleýärlerim bar. Alýan milliýonlaryna bagly bolupdyr. Iň ýokarty şumal men bilýärim 56 göterim bar şol. Diýmek sen 2 milyon gazanýan bolsaň şoň 1 milyon 100 miňini hökümete sen döwlete salgyt görnüşini tapşyrýar. Bunun şo pulun hasabyny ýani çağalar bar, pensionerler bar, ýa awariýa düşerler bar, ýa ýaragsızlar bar, ine şolara kömegi gidýär. Daşary ine Palestina ömür boyu ine uğratyp durar, Şweýçarya kömegi. Düýnem uğratdy, şuňam uğratdy, ertirem uğratdy. Dünýäde iň bir şolar ýaly humanitar kömek edýän birinji derejeli döwlet Şweýçaryadyr. Bütün dünýä kömek edip gatdy. Afrika, Aziýa tapawdy ýok. Ine şu zatlar ýani şol salgytdan emele gelýär. Men düşünýän şu döwletiň ýa hökümetiň esasy funksiyasy ilatdan salgyt ýygnamak. Şonu dogry dürüst ýola goýup bilse, korrupsiýa ortadan öze aýrylýar. Men salgytdan ýa arkaýy ýatdy. Hiç zada okuwada sağlyga da hiç zada töläni okşanyň üçin. Elbette. Ene şu astygym bilen şoň adamsy 23, 24, 25 ýaşyndaky adamlar bolup durdy. Şolar Türkmenistany bolan bolsa çağırar şeýdi bejerdi bilermidi? Ýok elbette. Bütün tohum tijimiz bilen pul ýygnamyzy da munça bejerýär pul tapşak gäle eger sen diňe zähmetiň bilen gazanç edýän bolsaň. Hökümetiň mesela haram demez ahyryna nimeti etmeýän bolsa. Şoň üçin ene bu taýda şoşular ýaly kömek.
Aktygyma eme diýe menne ozalya şu salgytlamy gidiýär bol nerelere gidiýänken bir aňsyryp oturamak tölemel hem şubet halk tölem menem töläp otyryn. Emma gördüm diye. Şutaýda näçe yüzlerçe müňlerçe adam diye kesellen ejir çekip ýatyr. Ýöne şolaň finans taýdan ejir çekýäni ýok diye. O taýda bir sanatori, kurort dogrusyny aýtsam. Yok görünüp dur yani ha burada görüp dursun. O aktygyma diýe giýegiň diýe 2 aýda diýe 8 kilo semredi berdi keselhanada diýe. Sebäp işlerine günde 4-5 wagtyny iýip spotyr keselhanaň içinde temremezmiň sen o taýda. Ýok başlaryny şular ýaly bir ene hesret geldi boli. Gece günü ağlap oturmaly ýaly türkmeniň ykbalyny ýa durmuşyň gözegini getir. Ýok, bir gatynymly ýaşaýar. Doktorlar bejerer, aýtdyny 80 götürüp, ondan merdi biz şoň üçin ne diýip hasap edýär. Ine döwlet adam üçin ýaşalýan döwlet, ine gurulan döwlet şular kanun işleýän gaty berk bellek geçdi. Dine kanun işleýär şutaýdy. Islendik şubedin ýanyna bar bir iş çözjek bolsaň, aýdy kanun şunu görkezýär. Kanuna barzat edýän ýokla demek. Ay bolýarlar olur ýaly o türkmençiler saljak bol käbir ýerde biz başda gelen türkmenler etjek bolýar. Ýok kardeş bar başga ýerde oýna ol oýnany. Şoň üçin taparaga diýär, sen şulaň önamyny giýrenden soň sen bilen o karzyny da işleme taýýar şular. Bir toplumda ana şuma bar sklad açykdyr alyp gaýtyp bilýän. Men erti bir gün wagt tapy gidip mene şulaň magazyny görkezýän. En altyda ýapylýar da giýişlik. O dem. O magazyn o bir 200 adam. Magazyn ýapylýar onu ýyjrak işden gelýän akşamlyk çay kofis ýok. Nire barsyn olar? Ene magazyn açykdyr. İçine giy, özüm satıcı yok o taýda. Bak gerek zaten kartçıkan bilen elektron tölen ette çıkıp gaýtyp oturup çay iç, kofe iç, nahar emes bar şoň üçin. Eýesi taşlap gidýär, soň sen özüň barıp alyp neme diýäň. Eýesi biz owan adamlar şoň Hemmemiz bile eýesi diýär. O bile kollektiv. Yani asıl eýesi hem bar yani. Yok, asıl eýesi yok. Asıl eýesi ýokmy? Ýöne soňra menejer tuttuk. Prezident tutýarlar döwlet. Ya premier ministr. Soň ýaly menejer tuttuk. 2 adam siz dolanır, aýlyňyz şutaýdan şu girdijden alarsyňyz. We salam, garyn boş wagtymyz biz baryp şonuň tekçelerini harit goýýar, ya kömek edýär, düşürýär, ýükleşýär. Owan adamlar. Ine şular ýaly agly bir ýaşaýar. Men şonu aýtjak bar. Magazyna çykan ýerinde de kapysyna awtomat pul almak üçin. Bir hepde de avtomattan sen dolar hasabyny $1500 alyp bilýän. Bir hepde de. Bir aýda 4 hepde bar bolsa $6000 çykarma bir kart çykanda sen dolar nalýeşni pul alma hakyň bar. Ene, o kapyda duran ýerinde barýan bir günde sen 15.000 bir günde de alyp bilýän. Ýöre soň 6 güllap ýene saňa şo kartdan nagd pul bermeýär. Bankamatik mi ýani? Soň alyp bilýän. Ene sistema şular ýaly hemme zat adam üçin. Bu taýda nalyş eder, bir dodok şöwre nägili bolar, ýagdy ýok. Goňşy kömekçi şumar men seredwatin aýnatyn penjereden bir maşin delirek maşin gelse kim kanama kadip birekden soralýar. Ya pişigin gaçyp gitse ya o taýda itin gelip beren bolsa ya toğuňda da bir dat eşin sizinkiler hana. Owan üçin alyp ýördi. Şular ýaly agly bir milleti bar. Yoksa bilen bir gelmişe şu döwlete. Bizde bolsa birek iýip oturup barýar. Türkmene zalim bol, düşman bol. Eger daşyndan gelip bize şular ýaly zulüm eden bolsa hemme halk üýüşüň kellesini duran ýerine toglaplanardy. Emma düşman öz içinden bolansaň eliň barana. Olary birek dogan garyndaş şeýdip çatlygyp tire taýp edip beni goýupdyrlar. Nädip el urjak özüňki? Urmalı bol ya, näde ýok bundan soň. Onu gitjek ýeri ýok. Soň garyndaşlyk döwrü bitdi, gutardy. Yok, garyndaşlyk döwrü gitdi, goňşulyk döwrem gitdi. Men şu malbakda pellen orunyna baran bolsam, o bagara ýer bilen tekillerdim. Olaň eden jenaýet üçin. Bir tapdala ine ikowan arasy 15 kilometrde bu taýda ata-babalarymyzyň ganyna görkezden gahrmançylygy bar, şehitler bar, süňkler bar. Bu gapdalada ine haramzadalar, ine bütün halky gyrgana beren jenaýetidir. Näde şular bir ýerde oňşup bilýär, men şoňa haýran. Şu iki düşünje näde oňşup bilýär.
Ol, oňuşmajaklar ölüp gitdi-de. Şoda gyryldy gitdi. Şola çüýrükle diýä bol şolaň tiretine men şo döwürde bular şol gaçyp giydiňip ýa orsa gullugy baran üçin şolar çüýrük diýen bolmaly. Nirde tapyla ýoksa beýle tire taýpy. Mene gaýra Şeýle bilýän adam berseler benim dinläp görýän. şeýle bolup biler ol. Soň ne salgydan kanunyň bir görnüşi, ýa-ni salgyt aslında bir kanundur. Ýa hemmekim bermeli. Ne soň şu zatlar bolýar. Okuwa pul töläni oklar. Dogry dälmi? Ýok. Ýokary okuwlar nähili hamurada? Bu Korokko men şu 67 ýaşymda da men erti Korokko'yu gidip diýdim kapylar açyk. Egzameniň tapşyrdy okady. Pul hiç zat töläni ok. Ýok, absolut ýok. Bu zatlaryň hemmesi ýanky Şweýsiýada salgyt uly meçhurdyr. Şonuň üçin Türkiýede ýalnyşmasam 25 mi 30 arasy şeýle bir zat. Amerikada da 30-33 töweregi. Amerikada da 33 töweregi bolmasyn saglyk nemesi içinde däl. Eger saglygy olaram goşan bolsa ýene de şu 50 göterme barmaly da. Taýynyň nemesi. Yani Amerikadakylar halky o saglyk sistemasyna demesine saglyk töläni oklar. Şeyler bir ýagdaý. Ne ýurdu nädip gurjak bolsak bizim elimizde başaryp bilsek. Bunun näme taraplary var? Näme diýilýär? Erwede ulanmak. Erwet niýetle ulanmak taraplary var. Olan bizim beýnansakda soňky döwürlerde ýaşan durmuşumuz bu nämäde bilmedim ýa-ni. Galdyryp biljekmi? Injik galdyrarmy, galdyrmazmy ýöne şoňa ýetirip bolýar. Ýoşluk bilen nesli ýetişdirip Şweýsiýanyň nemesine seretdim. Ýa şu saglyk nemesinden ulanýan neme göde ulanýan diýerler bizim. Nemesi ýokarrak ekeni 96-njy ýyllardamy başladypdyrlar. 86-my 96-my şo ýyllarda. Soň adamlaryň düşünjesi ösdükçe pese düşüpdir şu wagt iň neme ynamdar ýurtlaryň biri ýa-ni döwlet guruluşy halka alany, halk döwleti alany, guruluşlary alany. Şeyler demede ýaşap ýörler bu adamlar. Ne bizde o ýagdaý ýok. Burada Şol real şol emas salgyt sistemasam şol döwlet işläp durar real şertde gurulanna ol 32 göterimmen töleýän salgyt ýöne soň maňa garramda pensiýam töläpdiler. Ýa-ni awariýa düşdüm maňa ýam 20 ýyllap pensiýa tölenip oturdy. Olam şu salgytlarda nimele gelýär zat. Şuda diýenem bir zat salgyt meselesini. Meselem şumar 67 etdiler, ozal 60 ýaşyny da indi şol 60-njy ýyla çelli doglarlar 65 ýaşyna çel 65 ýaşda pensiýa çykyp bilýär. 1960-dan bärik doglarlar hem 67 ýaşyna çykmaly. Indi şol öňkü doglarlarym hasabyna indi täzekiler şol salgydyň şolum öpçün edýär. Şen olar arahat durmuşyny ýaşap ötüp gitmeli adamlar. Indi täze nesil şolary öpçün edýär. Indiki pensiýa geljekler, indiki nesil öpçün. Ay şolar hemmesi zady hasaplanıpdyr kendini. Ol milleti ala tutmak ýokdur, şo kategoriýalary bölýärler. Meselem şuman ejeti işlemese çağı doğursa näçe wagtly 1 ýyl 2 ýyl men anygaýdy biljekkä ýeme bulara şol çağa seredýärligi üçin işiniň boş aýlygy gidip dur. Ýöne onu diňe eje seretmeliyň zat ýok. Hakykatan seredip bilýär çağa. Gezekleşip otpus kalmaly. Bira eje seretse bira hakyky çağa bilen galyp bilýär. Ene o taýda ene jogapkärçilik deňmerliýär. Diňe o ejeti aýrylmaly çağa bilen çağa ulalýança. Ene hakykatan çağa bilen galyp işinden boş aýlyk tölenipdir. Ejetiniň hakykatan haýsy bolsa bir işte bolsa beýleksiniň aýlyk tölenip. Ne şu bir sistema var bärt. Ay garat kan bu. Haýsy bir aýdyp bersin. Demezdat adam üçin düzülen şutaýdy gurular. Onuň sen ýa aýtdyň da bizde şu gurmagy mümkinçilik var. Biz şol gurmagy taýýar.
Şu sistemany, şu agdalyan zatları Türkmenistanyny gurmaga taýýar. Biz şu sistemanyň içinde 30 ýyllap tejribe topladyk. Bize şoň 3 ýylam ýeterlikdi. 32 ýyllap garaşmak gerek gel. Gördük, bildik hemme zat şu başda gelemedi. Her pudogyl gapçykdy. Görelim bileli soň ýurtda baramyzdy, şu zatlarym özümizde ullanyrdyk. Gördük, bardyk, ondan merhana dere 30 ýyl geçdik hemi. Är ömründen ýardy. Şu zatlar biz ýurtda goýup bilýärdi, ornaşdyryp bilýärdi. Etjek adam diňe bizler käne. Şu marten ýa şu lukmaly gurrun edýär. Şweýçede men bir näçe Türkmenistanyň gelen lukmalary bilen şu taýda işläp ýöler. Ertesi gün şular öz ata watanyna çağırsa gitmezmi? Gider. Hey gitmezmi? Şulara Şweýçedak alýan aýlygyny ikisi köpet özleri marwişliýär şu taýda. Öz halkynyň arasyny, öz dilini, öz milletine hyzmat etmez. Ederler. Beýleki pudokdaklaryň bar, inženerlerim bar, ýene alymlar var. Käne men diňe Şweýçýany aýdýar. Bütün Ýewropada bar, Amerikada bar. Ýöne näme şol kun şol adamny bökdenip gyradan seredip dur öz milletiniň tragediýasyny şo maňa düşünükçi bolupdy. Sen arada şol bozuldyň da şu mezeler var. Atapara bilen neden göründüm ya yakalıkta. Golumda galy men şoňa gynanýar. Näme üçin ulumy bilimi ýetdik adamlar şol kun ölümsiz bilimsiz galan öz watandaşlaryny taşladylar diktatura holtumuna. Özüňiz ahalat bolan galan halk garylmalymy? Ine şu soragdur hemmemiziň maňlaýmaly. Ne şonu aýtjak bol. Onda o halmrada ben gysga baýdaýyn soň jemlälik ýani ozy. Bol. Näme etmesin. Soň ine beýlek meseleni hem aýratyn hawa gurun eders. Onam meselesi o wagtda, onam meselesi boýunça. Onam diýeli, agzybirlik diýmäli. Onanandygy üçin agzybyr bolýar da oýun soňunda. Hakyky. Indi Türkmenistanda o sağlık sistemasi bolmanlygy üçin o hasana ýok, sağlık sistemasi bolmanlygy üçin ýene-de beýlek zatlarym ýokdy. Ýani bu gurumuz hasana bolan üçin şeýle hasanada arasaçylyk ýok. İçinde doktor yok. Hiç birisi doktor değil. Buların hemmesi hem kasap. Adam kasap. Näme gitseniz bazarlarda et satylýandyr. Koyun kasap vardır. Yani Türkmenistanyň hasanalaryna barsanız adam, insan kasaplar vardır. Gata ahlaksyz kapısından baran adam o pul vererim bermezmi diýip näme diýärdi. Salgyt ýene näme hiç zat bolmasyn. Onun daşynda adalet yok. Adalet ýoklugy üçin o kanun ýok. Ne? Adalet bolanda kanunyň hemme kim üçin işlemegi. Bir üçin işlemeýän olsa ýok. Türkmenistanda o kanun halk üçin ýa-da hiç bir peýdasy ýok, tersine işleýär. Beýleklere gelen wagty olsa olaryň peýdasyny işleýär. Şeýle düzgün bar. Halk sowatsuz ýene bir sebäpleriň biri halmrada. Halk gaty sowatsuz. Indi bu zatlaryň hemmesi aňyrsyna çyksaň ýene-de aýlanyp Ors imperiýasyna gelýärdi. Birinji sebäp Ors imperiýasy diýdimi? Soň beýleki o 3-4 ýanky sanaň sebäplerimi ýene-de çatsaň ýene birinji sebäbe aýlanyp gelip durdy bu. Ors imperiýasy şu bizim resurslarymyzy elmydama alyp durmasy üçin bize ýene şu ýagdaýa düşürdiler. Halk öz-özünden düşünok, hiç bir dünyanın hiç bir yerinde de halk öz-özünden garyplaşıp, öz-özünden çökmeýändir. Elmydama daşky nemeleri gerek täsir edýän bir zatlar bolmaly. Bu tebii hadisa da bolup biler. Öňkü döwürlerde ýene ýer titrap ýene näme edip şäherler gurulýar ýa-da ýene Rimde bir näçe gezek ýarmyň çykýar. Rim'in çökmesine sebäp bolan wakalaryň gowy. Biri şol ýa-da gara hastalyk diýip kesel bar. Ýa-da bizim häzir günümüzdäki bolýan zatlaryň biri imperiýalar. Biz Orsuň gol astynda Ors bizim gazymyzy alypdyr. Öz islese satýar, nira satjak bolsa islemese de satan ok dur şeýle. Beýnandyrjy o halmrada ine şu taýa çelli. O geldim menne gurulma. Var kömeni onu üstade tamamlaylı.
Yani yurttaşlarımızdan aytjak haýyşymy seredin. Şu keselhanaň otoglarynyň tämizligini hey bir şu taýda bir ýeke tegmil ýa-hap ýa bir zat dargap ýatan zat görýän. Şunu şu taýda her bir sagatdan eme işgärler arasalap dezinfeksiýa geçirip duruldy. Emin. Ene şolaň keselhanda ýatsaly hiç zat eden akly şu taýda. Diňe öz kyrny özleri ýuwaýmasalar iç geçirýändir. O taýda da maşynka emes, gatdy suşylkasa bilen. Paraşoga mı? Hiç de satın alma aladası yok. Öyle onu şu yerde kuturar kemin. Bolya, Hamrada sağ olun. Olsa o sağlığınız sağ ol. Çağırın. Yurttaşlar sen sağ olun. İnniki duşları çelle. Hemen önünde sağ ol. Bolya, sağ olun.